Niden tapýan alaçlar oglary? Markada özüňiz elýäňizmi ýa aýalyňyz ugratýar? Aýalym ýokam. Soňky bir ýyllykda ýadydan aýdym. Darylykdan. Dam. Sewdada näme? Uly antena gowmy ýa kiçi antena? Anten wamşy dowurdy. Jitki myla gowmy ýa suhoý myla? Suhoý myla, suw degirseň jytky myla bolar da. Limon turşumy ýa-da poýet gaty. Niden tapýan alaçlar oglary? Habib Nurmagomedowmi ýa Haji Almamedow? O ikisiniň näme meňdeşligi bar? O aýdymçy, ol MMA, baretsmi näme? Näme bu markada gelýär? Zat almak üçin. Dişiň zubna şot gölen ýuwsan gowmy ýa pastan barmagyna çalyp ýuwsan gowmy? Agaç loşka gowmy ýa köwüşke elýän loşka? Hele oýnadýanmy? Näme üçin kelede plan wada wremyanka ýok? Bagdaýda gaýrat. Aýlanaýyn näme? Aýlanmana çykdyňmy? Yo, sewda etjek, o gaýtjak ýadydym. Işim aýlandy. TikTokda iň gowtan setýän kim seň üçin? Gülşuna. Yo, Kim? Yegor Luf, Yegor Ruf kim? Serdar Taçlyk. Owaň markedim ýa şäheriň markedy? Aýsowa. Kaka. Kaka gidip pakuk getip görama, görersin. Конечно же, Emin market.